Han yaramacak bolan davlinliğin bir ölçü. Ece, padvalar asılap yokkam. Köni kostyum çıktı ayca. O men kasum vallo. Hawa kanka eng soň ulananok zıngay. Bolýar. Näsin aydyk koy berýän ay? Eng soň ulanaňoga otur davlenýän galýa. Davlenni ýene 180'e var ya da ädirinde. Ece, padvaly köni ýagy bar eken sen ayca. O men maşynyň ýagy dursun. Maşynyň barmy? Ýa alarsan ýa-me? 20 ýyl alanok maşyny eng soň ulananok zıngay. Birden maşyn aldyk bar. Özüň alyp berersiň ýagyny. Ece, köni ýüzük salynýan mana kimin? Ol men ol ejeňe söz aýdamda ýürüti Hindistana gidip hindi piliniň dişiniň sunkundan ýasadyp sagaz gözük sowga der. Ece. Ýadymdamy? Gerek bar ente goýaýyn ol. Gerek geldi näme gerek o? Gerek gä oglum zıngay ulanam zagynny. Sen var ağarsak bolupmaýmyň? Ýok la bir goý ýerine isledem ulanok. He. Köni alimi kitire çykdylar, näme deýin muny? Men çaýnagyma ulanarsa gerek bolar. Hakan kitirse ulanam zaglym zıngay. Indi tifalmyň ýasapyt. Kitire näme Ha, gerek? bolýar. Sen özüň kim kay? Vay senki? Ay sen hem bir ulanyp baramda oğul vakitde gaýmyň. Dogry daray walla. He? Häle. Bale algot bura. Ayın futbola maçlandyk ýör oğlum. Ay men aýyrstyryp baram kanka sen gidiber aka. Ýoko, ejeň aýrar. Ýör. Şey diýsin. Ola. Şulayın kısırdı soğuk torman geçecekte. Bir zat bolsa ejeň eder, ejeň ýuwar, ejeň süpürür. Gel oğlum kino başlandyr o. Bar geçişleri aýyrstyryp bar ýana. Ýoko, ejeň aýrarla ýör. Bu öýet aýyrar ýurtmy? Vay, kowuşluğuňyzy bir ýygnasaňyz bolanokmy? Hemme zady men etmelimi kenmi? Diňe. Bu leşiklerin näme kaka? A iyi şeşigim lay, ejeň ýuwarda. Ýören. Koy şu toy. Vay, apyňyňy taşlapdyr. Şunu özüňiz ýygnasaňyz bolmaýarmyş, eşikleňiz zadyňyz bir ýygnaýmaly. Ay näme işleýär? Ay koyunun ýeňini tik otýarnaýar. Ay, ejeň tikeroň. Men bar maşyny. Bar çap bor. Aslamyn ejeň tiker. Näme edip zıňypdyrlar gy? Vay, muny aýňes bilen taşlak diýipdirler. Garaşyň enteksiz, siz etişmeser etmen. Aho, näme üçin bir de feýs eşiklerini gaýdyrdyň ay? Şu günden şeylek, size rabotçi, menem taşeron. Bizar oldumla gaýdyňyz ýygnamadan marşman. İşiňiz bilen bolun. Space eşikleri erkeklere gowy gelişýär. Ay keýwany. He. Ýa manama aýlanp berhimýe böyle minni. Bir zat üçin stak gelimi kakotara. Cima ulayda oturmy qagy? Jimägilem öýüne erne garaşyp ýatanlar da hamale erladan da. İle aýalyň sütüne ýaşasaň bolar. Aýalyň hasabyna ýaşasaň bolsaň şodur ay gutara. Sonay. Abi İyi bir seni. söyleke. Be, şu taýda dağda zowal bir işleň okmy näme? Ay keýwany. He. Komşu jamokmy ýol? Vay ho, jamyk. Şemşat bilen. Şemşada miskal perwatym gadylmakan. Lokan. Mis kalp beripdir ha. O derek peýdalrak dalsa bolmaýam. Sonay sana jamyk hele ýola baryp ýatan şemşadyň sözünden çykyp bilýän näler ol. Ay gutaran ele gol. Hele ýoly da oýay. Oňa beret. Ay Cemal'e salih öňüne salyp gelýär keýwany. Ay, öňüne düşmänem bir görsin. Aylyk geçenler bugün. Ay Salih'in amma kartı ay Cemal'la da. Ay kutaranlar. Sonay. Heleyne diye bilmem şeyittir diyor. Çındanam şeylem ka. Neyse ne ay kutarana valla. Bizim ama aylıkımız geçenler. Kartenle değil mi? Ha wa. Bol. Ne diyorlar seninle dur. Yüreği de çalacak. Bak yürek var yanında görün hak mı? Yürde var ağzaçara yetişele öýü. Ama seyret öpama yol. Hani he Ne? hava. Mehrini önüne mindir paysalavını alırdıp duraveye. Ay kotaranlar değil. Yür birasdan ama senin öňüň düşeňimi. Vah, menki gelinin sultanına önüne minmese olmaz da. Sonay. Çiğbik gel gelinde önüne mindir süpürler yani. Ha, olur ha.
Çay koy. Oturun abi. Kısavamat. Kaplar yok. Oturun abi. Eğilim oldu. Musurlarım şu bedre at. Koşun gey. Oturun abi. Ploşkanım as. İyivime düş. Kapinam yap. Bol saçaktan piçağını geldi mi? Tarelka sal. Ay salvatörna, salvatörna. Ben bir uğradım bir avan üstüne delgettim o. Delremeğen beset. Hem de aldık ha. Ha, var. Ala yattan çıkan ala. Ne hem oldu? Kara pişik geçti. Neden işim uğruna olmadın mı bugün? Ay koysana ha. Geçen ne hemen pişiktirdi. Yok. İyi de 3 adım atla. 1, 2, 3. Çepeğine de tüyedik tüy kur. Bollu minni. Vallahi. Yürü. Şeyden ben düzelse ol ya o yani. Arayan mı? Wow. Vay. Koçamla bağlı şirttir. Anal. Anlatın ama mutlu atıyra. Tilin üstündeki mi? Hava. Gelen ne ama koştur da. Var kovda. Aram ne oldu eline? Varla ha. Yani. Var sana kov sana. Bol ya hadi ya. Andaş yok mu? Olur aklan. Ayıp kakas be. Hem oldu. O beşim tüttülen tuğla yala. Ay uğla attır da ha. Var kov. Tuğla bir giray mesin. Tuğla fa kov derli ya. Var kov sana. Ay varla o iyiliğin için daşla bilme ne ha. Daha daşlı diye kovda. Bol ya. İtten korkucumlar. Vay. Kukuska. Ne açığa da kıygırsa şonça yaşayan mısın yala. Forak bir göreyim. Kukuska. Men ne açığa yaşar? Vay. Koyu kakas berikke. Hem oldu. Ana kukuska var ha. Ha bolonda ne mi? Ne açığa yaşayan aytya diyare. Ne açığa yaşar neden bir de kıygırdı da koydu. Ay öylesin yok la hayvan o öylesin yok. Var kovsana bir hala bak da soğusu var kovsana. Aramsıl arılmaz. Yani gayret edin hayvanlara gün merayın o. Maşini yap. Kupla izmada düş. Aravan al. Alam okma şu vat yani hem içleyen. Paketden. Köprüye al. Kafalı oturuyorum da. Muğuttur da alıver de. Ay bolon. Bir latok yumurta al. Aravan al. Sürünüm. Aha. Sığırın ayağını al. Ha oğul derleken şunu al. Ha balık görüyor musun? Ha. Alay birini akşam yer. Alacak gele şu beni. Şu 4-5 tane silivrisini ama alay kılım. Alan da atlamadın kulunu töle. Ölecekledir öyleydin yani. Lal var. Düşüydüm ondan.